Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tomoshaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde süň ähli jaňaby hoş gördük. Mehriban tomoshaçylarymyz, Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatan-turkmenistan.com saýtyna beren maglumatyna görä, Ağustos ayında bir neçe ýürüýte gatnawlary meýilleşdirdi. Meýilleşdirilen ýürüýte uçar gatnawlaryň çäklerini Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy 2022 ýylyň 16 Ağustosynda Türkiýe Türkmenistan uğru boýunça ýürüýte uçar gatnawyny ýerine ýetirdi. Obul hem habar berişimiz ýaly Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy mundan öňki ýürüýte gatnawyny şu ýylyň 13 Ağustosynda amala aşyrypdy. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň göz öňüne tutýan beýleki ýürüýte uçar gatnawlary barada habarlar bolsa, gatnawlar fenesi belli bolan wagtda habar berer. Hormatly tamaşaçylarymyz, bellemeli wagt soňky bir neçe aýyň dowamynda ýürüýte uçar gatnawlar iwderli artýar. Käbir uğurlary bolsa adat uçar gatnawlary ýola goýuldy. Türkiýe uğru boýunça şeýle hem Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy hem bir neçe ýürüýte uçar gatnawlary meýilleşdirýär. Türk Hava Ýolları sentýabr aýynda hepdede 2 gebek Türkmenistan uğru boýunça 2 sany ýürüýte gatnawlary, ýagny duşenbe we anna günleri gatnawlary ýerine ýetirmegi göz öňüne tutýar. Mehriban müştaklarymyz, şunuň bilen video habarymyzy jemleýär. Kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Kanalymyza Atavatan habarlardan daşgary her gün size ýetirilýän saýlanan habarlar gepleşigi, türkmen usatlary bilen gyzykly, aýdym sazly, söhbetleşik görnüşindäki usatlar Atavatanna gepleşigi, Atavatan dünýäde online seýahatçylyk gepleşigi, intellekt bonus beýatleşigi, türkmen kinolary, Atavatan ýyllary ýaly bir neçe gyzykly we peýdaly gepleşiklerimiz bar. Olary hem tamaşa etmeyi unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.